Şuňlar Türkmenistanyň Halkbank Döwlet Täjirçilik Bankynyň Aşgabatdaky we Mardaky şahamçylarynyň öňünde adamlaryň uly nowbatlary emele geldi. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä bu ýere üýşen adamlar daşary ýurt walyutasynda bank hasabyny açdyryp wiza kartyny almaga we oňa yerli manatda pul serişdesini goýmaga synanşýarlar. Halkbankyň Atamrat Niýazow köçesiniň uğrundaky şahamçysynyň öňünde wiza kart almak isleýän ýüzlerçe adam üýşüpdir. Olaryň arasynda ençeme hepde bäri nowbata durup wiza karty üçin bank hasabyny açdyryp bilmeýän adamlar hem bar diýip, howpsuzlyk galadalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 21-nji ýanwarda gürrüň berdi. Beýlep geçdik, Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň ýanwarynda dollaryň nagd sowdasyny ýatyrdy. Şondan bäri 1 Amerikan dollarynyň resmi kursaky bahasy 3,5 manat görnüşinde saklanýan bolsa-da onuň gara bazardaky narhy 5 hisseden hem köp gymmatlap 20 manada ýetdi. Dollar çäklendirmesiniň we gymmatçylygynyň fonunda wiza kartlary ýurt raýatlarynyň resmi kursan dollar satyn almagynyň ýeketäk çeşmeleriniň biri bolup durýar. Olar her aýda 1786 manada özleriniň daşary ýurt walyutasyna bank hasaplaryna goýup, bu serişdäni wiza kartlary arkaly daşary ýurtlarda 500 Amerikan dollary görnüşinde nagdlaşdyryp bilýärler. Aşgabatly habarçy wiza kartlary berilenden soňra oňa pul goýmagyň ikisi görgüdigini hem belläp, bu ýerde de ýüzlerçe adamyň nowbata durandygyny aýdýar. Men wiza karta pul goýmak üçin ençeme günläp banka gatnadym. Adamlar bankyň öňünde ýerden saat 5:30-da üýşüp başlaýarlar. Men 12-nji bolup nowbata ýazyldym. Bank işäri her gün diňe 5 adamyň wiza kartyna pul salyp bilýändigini, galanlaryň ertir gelmelidigini aýtdy. Ertesi saat 7-de bankyň şahamçysynyň öňüne bardym. Şonda men 130-njy bolup nowbata ýazyldym diýip habarçy bellidi. Halkbankyň Aşgabatdaky şahamçysy nowbatlaryň üýşmeginiň we näme sebäpden günde diňe 5 adamyň kabul edilmeginiň sebäpleri barada ilat köpçüligine düşündürüş bermeýär. Adatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçylarynyň biri şuňa meňdeş ýagdaýyň Halkbankyň Mardaky şahamçysynyň öňünde hem gaýtalanýandygyny aýdýar. Adamlar aýlyklaryny we pensiýalaryny wiza kartlara goýjak bolýarlar. Olaryň arasynda 3 aý bäri nowbata duran adamlar hem bar. Bank işgärleri munyň sebäplerini düşündirmeýärler diýip, howpsuzlyk galadalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan marly habarçy 21-nji ýanwarda gürrüň berdi. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we yerli synçylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, ady karitlarynyň gymmatlamagy we işsizlik bilen bagly ilat arasynda wiza kartlaryna bolan talap artýar.